Garaşdyrlyk bayramynyň fonuny häkimetleriň güýçlendirýän gödäwçiligi we ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň, giň ýaýran işçiligiň hem-de demekdirji çäklendirmeleriň arasynda güderan aýlamaga çalışýan ýöneköý Türkmenistanlynyň agyr durmuş şertleri resmi media serişdelerini görkezilýän bayramçylyk joşgunyna kölega salýar. Garaşdyrlyk bayramçylygyna adamlaryň ýüzünde şatlyk çagalandan nam nişany ýok. Kimi görseň gaýgamda bergide, kime duguşsaň pikir hyýaly daşary ýurtda iş görleginde. Diýip Mar welaýatynyň paýtagtyna bayramyň barşyny synaýan bir ýerli çeşme Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Ýöne döwlet telewizionyny hamaly ýokary ruh berentlikde belenilýän bayramçylyk dawarlary, aýdym saly çykyşlar, güler ýüzli adamlar hem-de tanys edýän ýigitler we gyýlar görkezilýär. Güderan aladalaryny gumra bolan bir polisiýa işgäri aýdym saly dawarlara uzakdan syn edip bizde diňe aýdym saz diýip anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berýär. Ýöne diňe öňe diýip gyýgyranyň netije bermeýär. Nananay diýip aýdym saza bat bereniň bilen adamlaryň durmuş şertleri gowlanmaýar. Nananaydan nan bolmaz diýip marly polisiýa işgär edýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary Mar welaýatyna ýylatyň garaşdyrlyk bayramyny belleýişine syn etdiler. Bayramçylyk howalysy häkimetleriň güýçlendirýän gödäwçiligi bilen ýatda galýar. Polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleri bayramçylygyň öňe tirosuna we ýol howpsuzlygynyň bir aýlygyna döwlet salgyt gurulunyň işgärleri bilen birleşip köçelerde ygtyýarnamasyz täzirçilik maksatly ulaglary şol sany taksileri we ýük ulaglaryny aglaýar. Ýatda Türkmenistanyň 1-nji sentyabr 30-njy sentyabr aralygyna ýol hereketiniň howpsuzlygy ömrümiziň rahatlygy atly bir aýlyk geçirýär. 26 sentyabrda Mar welaýatyny polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleriniň hem-de döwlet salgyt gurulunyň işgärleriniň ygtyýarnamasyz täzirçilik ulaglaryna garşy geçiren reýtlerine şaýat bolan bir näçe sürüji giň ýaran işçilik sebäpli ulagda adam gatnatmagyň öldürü üçin ýeketäk girdici çeşmesine öwürlenýän aýdýar. Häkimetler tarapyndan ele salynan ygtyýarnamasyz taksi sürüjileriniň käbirleri özleriniň kire ýetmeýänliklerini öňe sürüp ulaglaryna mündüren müşterilerini öz tanışlary hökmüne tanışdyrmaga çalışýar. Ýöne polisiýanyň ýol gödäwçiligi gurulunyň işgärleri sürüjini ulagdan düşürüp onuň tanışlaryny atlandyran müşterilerinden sürüjiniň ad familiýasyny we beýleki şahsy maglumatlaryny soraýar. Taksi diýip münniňizmi diýip bolar müşterilerden sürüjiniň takyk maglumatlaryny anyklamaga çalışýar. Mar welaýatynyň paýtagyna garaşdyrlyk bayramynyň öňe tirosuna geçirilen giňerimli reýtleriň dowamyna polisiýa işgärleri we salgyt gurulukçylary hususy taksileri ygtyýarnamasyz ýük ulaglaryny hem-de hatda gapdaly türkegli motosikler içeli nişana aldylar. Bazaryň goýundaky ýük ulaglaryny çem gelen ýeňil awto ulaglary hatda gapdal tirkeginde garpyz daşýan motosikler içeline jerime ýazdylar. Diýip bazaryň töweregine geçirilen reýtlere şaýat bolan bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Adam gatnadýan hususy awto ulaglarynyň sürüjileri şeýlede täzirçilik maksatly ýük ulaglarynyň eýeleri özleriniň güderan şertleriniň agyrlaşanyny, şol bir wagtda ygtyýarnama almagyň hem kynlygyny aýdýarlar. İş ýok, kire ýetmäge ruhsatnama ýok. Biz näde beklenmeli? Diýip bir hususy awto ulag eýesi aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy öz hususy awto ulagyny taksiçilik bilen meşgullanyp gazanjy edýän bir sürüje näme üçin ygtyýarnama alyp adam gatnatmaýanlygy ýa-da döwlet taksilerini işe durmaýanlygy barasyny sorag bilen ýüzlenýär. Döwlet halat gullugy ýylda 3-4 gezek reýt geçirip jerime ýazýar. Emma salgyt tüläp kanuny esasda kire ýetmäge ygtyýarnama, mühürli ruhsatnama bermeýärler. Diýip habarçymyzyň söhbetde aýtdy. Mar welaýatynyň ulag ulgamyndan habarly bir çeşmäniň sözlerine görä döwlet taksileriniň sürüjileri her gün döwlete 160 manat tapşyrmak bilen borçlandyrylýar. Şeýle bu ulaglaryň sürüjilerine günnelik 20 litr möçberini ýeňilikli benzin berilýär. Ýöne onuň sözlerine görä soňky wagtlarda şäherde taksi çagyrýan adam azalýar. Ýa-da köpçülik transportyna gatnamagy saýlamalýar. Gal bersede ygtyýarnamasyz hususy taksi ulaglarynyň köp bolmagy hem döwlet taksileriniň müşterilerine täsir edýär. Üstesine döwlet taksi karhanalaryny işe durmak üçin hem para sorulýar. Ýöne sebitdäki bayramçylyk howatyna syn edýän habarçylarymyza görä adam gatnadyp ekrenje edýän hususy awto ulaglarynyň eýeleri häkimetleriň ýeketäk nişanasy däl. Bayramçylygyň öňe tirosuna yerli polisiýa idaralarynyň işgärleri, sebit merkezine dilegçileri we elserýän uly ýaşy adamlary hem-de çağalara garşy hem reýt geçirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy bayramçylygyň öň ýany sebit merkezindäki bazarlaryň birine gawun garpyzlaryň paçaklaryny çöpläp mal eýelerine iým hökmüne satýan bir ataly ogluň kyssasyny gurrun berýär. Olar bazar sowlandan soň zibilçiliklerini dörüp zirzibilden gawun garpyzlaryň galandylaryny paçaklary gözleýärler. Ataly ogul tapan tupanlaryny kimdir biriniň derdine ýarajak gawun garpyz paçaklaryny mal iými hökmüne satlygy çykarýarlar. Ýöne diňe ataly ogul däl. Azatlyk radiosynyň habarçysy başga-da ençeme çağalaryň hem keçijik elleri bilen bazarlardaky zirzibilçiliklerini dörýänliklerini habar berýärler. Olar bayramçylyk döwrüne el serip köçelerde dilegçilik etseler, özleriniň polisiýa tarapyndan tutsak edilmeginden gorkýanlyklaryny aýdýarlar. Bazardan paçak toplaýan ataly ogul özleriniň polisiýa tarapyndan saklanyp bayramçylyk tamamlanýança öýsüzleriň hem-de serhoşlaryň wagtlaryň gabawhanasyna saklanylmagyndan howatyr edýänliklerini gurrun berýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir ýerli ýaşaýjy keçijik elleri bilen zirzibilleri dörýän çağalaryň arasyna keselçilige uçraýan körpeleri de duş gelinýänligini gurrun berýär. Bizim ýurdumyzda iň uly baýlyk
adamyň saglygy diýýärler. Biz ýaly garyp sırkawlasa döwletimiz garyba tölegsiz derman bermeýär. Garyp gatlyk keselhanalarda döwletiň hasabyna tölegsiz bejergi alyp bilmeýär. Diýip marly beýlik bir ýaşaý jagyr şertlerden şikayet etdi. Marynyň bazarlarynyň birine habarçymyz bilen gurrundaş bolan bir ataly ogul özleriň ýurtda kömegi mätäş çağılar üçin açylan haýyr sahabat garnasynyň hereket edýändigini, ýöne bu haýyr sahabat garnasynyň ýardamlarynyň köpleri el ýeterli däldigini aýdýarlar. Çağılar üçin haýyr sahabat garnasyny açypdyrlar. Ýöne bu garnanyň biz ýaly garyp maskallara haýry ýok. Biz ýaly ýardymy mätäç ençime hojalyk sırkawlan çağılar bar. Olaryň ýeke biri haýyr sahabatdan ýardym alypdyr diýip eşitmedik. Diýip ataly ogul Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Gaýtan biz ýaly garyp hojalyklaryň üstüne polisiýany köşkürýärler diýip ýalňyz ata sözüniň üstüne ýetirdi. Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitde tertip düzgüne gödäwçilik edýän bir polisiýa işgäri bilen söhbetdeş boldy. Efirde adynyň aýdylmalygyny soran kanuny goraýjy işgär soňky wagtlarda köçelerde dilekçilik edýän çağılaryň köpelýändigini gurrun berýär. Ejeti ýa-da kakady türme tutsaglygyna oturan ýa-da oturup çykan adamlaryň çağılary, howsarlarynyň biri aradan çykan maşgallaryň ýetim galan çağılary ýa-da olar eklen çözlegini daşary ýurtlara gidip hojalygyny pul uradyp bilmeýän adamlaryň çağılary. Hatta enesi we atasy ýanlaryna bolsa hem işe durup bilmeýän garyplykdan ejir çekýän maşgallaryň çağılary. Şolar ýaly ýagdaý kyn hojalyklara gorlaw gerek. Biz bulary häzir tutsak edip soňra ýene goýbersek, barbyr bular ertir dilekçiligi besetmeýärler. Diýip polisiýa işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bizde bolsa diňe aýdym saz, şatlyk şuwleňip bayramçylygyň öňe tirasynda güýçlendirilen polisiýa gödäwçiligine gatnaşýan işgär anonim şertlerde Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Iqtisady kynçylyklardan ejir çekýän Türkmenistanyň döwlet telewizionyasy bayramçylyk dabaralaryna şatlanýan adamlary, tant edýän ýigitleri we gyzlary hemde aýdym saz şuwleňlerini görkezýär. Ilatyň horhamsa durmuş şertlerini asla agzamaýar. Türkmenistanda azyk gytçylygy ýene güýçlenýär. Tomus aýlarynda dören çörek we un ýetmezçiligine soňky hepdelerde towuk etiniň we ýumurtkasynyň azalmagy goşuldy. Azatlyň habarçylary Aşgabatda şuwlar bu azyk haritlarynyň satylan wagtynda adam başyna çäkli möçberde berilýändigini aýdýarlar. Şuwlar paýtagtda ýumurtkany we towuk butlaryny satyn almak üçin bir näçe sagatlap nowata durmaly bolýar. Esli wagtlap garaşan alyjylara azygyň çäkli möçberi satylýar. Azatlyň Aşgabatda habarçysynyň 26-njy sentýabrda beren maglumatyna görä, bir adama diňe 10 ýumurtka we 3 sany towuk buğda satylýar. Bu haritler döwlet dukanlarynda subsidiýalenen bahadan satylýar. Bu önümler un, çörek, ösümlik ýagy we şeker bilen birlikde köpçülük tarapyndan iň köp satyn alınýar. Döwlet dukanlarynda bu azyk önümleriniň şuwunky bahasy towuk buğda 1 kilogramy 16 manat, ýumurtka 10 sanaty 5 manat, şeker 1 kilogramy 7 manat we un 1 kilogramy 1 manatdan satylýar. Ýumurtka gytçylygy bazarlarda da şu aýyň başynda güýçlendi. Habarçylar täzirçilik narhyndan ýumurtkanyň şuwlar bazarlarda we supermarketlerde satywda peýda bolup başlandygyny aýdýarlar. Bazarlarda ýumurtka adam başyna 30 sanaty 30 manatdan satylýar. Habarçymyz soňky aýlarda subsidiýalenen bahadan açyk satylan towuk ýumurtkasynyň we etiniň häzirki gytçylygynyň ilada arasynda aladalary artdyrýanlygyny sebäbi ondan ozalky ýyllarda bolan agyr azyk krizisini ýada salýanlygyny bellädi. Prezident Serdar Berdimuhammedowyň prezident saýlanmagyndan soňra paýtagtda towuk buğdy, towuk ýumurtkasy, şeker döwlet tarapyndan kesgitlenen bahadan ilata köplenç bökdönüşde satyldy. Häzir bolsa olar ýene-de gaýtadan gytaryp başlady. Azyk gymmatlaýar we beterleşmek tendensiýasy göze ilýär. Dip habarçymyz aýdýar. Aşgabatda habarçymyz häzirki wagtda subsidiýalenen önümleriň sanawyna girýän haritlerden diňe şekeriň satywda entek bardygyny we ony döwlet narhyndan ýagny 1 kilogramy 7 manatdan satyn alyp bolýandygyny aýdýar. Soňky aýlarda ýurtda un we çörek gytçylygy güýçlenipdi. Vilayatlerde her ay adam başyna 5 kilogramdan hasaplanýan un paý bir näçe aýlap satylmady. Aşgabatda bolsa şu aýyň başynda döwlet dukanlarynyň ençemesinde ilata içi bitli we gurçukly un satyldy. Hatta sowda resmiýleri de alyjylara ony asla iýmezligi maslahat berdiler we iýmäge ýaramly bolmadyk uny satmak barada özlerine ýol başçylarynyň buyruk berendigini aýtdylar. Paýtagtda azyk köpçüligi ýurdun beýleki ýerleri bilen deňeşdirilende ganimat hasaplanýar. Hatta Aşgabatyň golaýyndaky Ahal vilayatynyň ýaşaýjylary un we çörek satyn almak üçin paýtagta barmaly bolýarlar. Şeýle-de paýtagtyň hut eteginde ýerleşýän owalarda döwlet dukanlaryny subsidiýalenen azyk önümleri we adam başyna her aýda berilmeli un paý satylanda olaryň gapdalyndan geçmeýän haritler ýüklenýär.
Soňky aýlarda azyk etmezçiligi iladyň nägirelikli çykyşlaryna sebäp boldy. Awgustyň başynda Türkmen başyda ýüzlerçe adam azyk gytçylygyna garşy protestde çykyp, fevraldan bäri un, ýağ ýaly azyk paýlarynyň berilmeýänligine açyk nägirelik bildirdi. Türkmenistany 2025-nji ýyly çelinde temmäkiden doly azad etmegi wada berýän türkmen häkimetleri bu uğurda diňe çilimiň sowdasyny ýiti çäklendirmek, salgytlary artdyrmak, çilimkeşlere basy etmek ýaly gadagan ediji düzgünleri amal edýärler. Türkmen hökümetiniň bir taraply görnüşdäki bu tagallalarynyň arasynda temmäki önümlerine bolan garaşlylygy azaltmak boýunça çäreler, çilime alternatiwalar, maslahat we himayet beriş merkezleri göze ilmeýär. Habarçylarymyz türkmen resmiýetleriniň temmäkini azaltmak wagdalarynyň kagyd ýüzünde galýandygyny, arzan çilim gözleginde dukanlara aýlanýan adamlaryň kemelmeýändigini, hatta uly klas mektep okuwçylarynyň arasynda hem çilimkeşligiň köpelýändigini belliýärler. Bu günler ýurdun döwlet dukanlarynda bir gutusy 55 manatdan bahalanýan çilim satywda bar. Hususiýetçilerde İrandan we Özbekistandan getirilen has gowy hilli çilimler 60-80 manat aralygynda satylýar. Emma çilim indigini goýup bilmeýän raýatlaryň köpüsi dowam edýän agyr ykdysady krizis sebäpli bu narhlaryň özlerine elleterli däldigini aýdarlar. Meniň aýlygym 1500 manat ykdysady krizis sebäpli gündelik çöregimiz alada bolup duran mahaly her gün çilime ortaça 100 manat harçlap bilmeýärin. Emma bu endigi ýeki başyma hem goýmagy başarmaýarin. Resmiýetlerin seniň çekýän jepaň bilen işleri ýok, olaryň bar bilýäni gadagan etmek. Diýip habarçymyzyň söhbetesi bellidi. Ol bu ýagdaýlarda aglaby çilimkeşleriň her durly Quran otlardan ýasalan ýylada arasynda türkmen çilimi atlandyrylýan önümi satyn almagy taýlaýandyklaryny bellidi. Hususy dükanlarda çilim görnüşli bu önümiň biriniň bahasy 1 manat. Dogrusy onuň içine haýsy otlaryň garylanlygyny bilmeýärin, emma onuň ajymtyk tagamy bar. Onuň tüssesi hem gaty üskürdýär, başyňy aýlaýar, emma başga ilajym ýok. Erde häkimetler bu endikden saplanmak üçin şertleri göreden bolsa-da höwes edip çilimkeşlikden saplanardym. Ýöne häzirki ýagdaýlarda 30 ýyllyk endigimi ýeki başyma tarsa goýup bilmeýärin. Diýip 50 ýaşlarynyň ortasyndaky bilim işgäri gurrun berdi. Lukmanlar näbelli otlardan öý şertlerinde ýasalan bu önümiň soňu bilen agyr salyk ýagdaýlaryny döredip biljekdigini duýdurýarlar. Habarçymyzyň söhbetdeş bolan medisina işgäri türkmen çilimi diýilýäni sebäpli öýkün näsazlygy, sol sanda sara getirme, inçi kesel ýaly nähusluklary ýolugýan adamlaryň köpelýändigini aýtdy. Bu ýataba çilimler hususy dukanlarda, bazarlarda açyk satylýar, arasaçylyk we keselleriň öňüne alyş gullukları hem olaryň düzümini barlajak, seljerjek bolup azara galmaýarlar. Golaýda 2 ýyl çemesi bu önümi çeken bir raýat öýkün boşlugundaky agyrlar sebäpli keselhana ýüz tutdy. Barlygda onuň öýkünde en çeme gara tegmilleriň emele gelenligi anyklandy. Onda sary getirme hem döräp başlapdyr. Lukman hökmünde nämedigi belli bolmadyk bu önümlerden gaça durmagy maslahat berýärin. Munyň juda agyr saglyk netijeleri bolup biler. Diýip anonimlik şertinde gurulasan Lukman bellidi. Azatlyk ýokurda beýan edilen ýagdaýlar boýunça ýurdun saglyk ministrliginden, sowda edarlaryndan kommentariýa alyp bilmedi. Türkmen häkimetleri Türkmenistany temmäkiden azat ýurda öwürmek boýunça 2022-2025-nji ýyllar üçin milli maksatnama tasdikladylar. Türkmenistanyň 2011-nji ýylda bütün dünýä saglygy goraş guramasynyň temmäka garşy görüşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşulmagy bilen ýurtda çilim sowdasyna garşy durly çäklendirmeler girdilip başlandy. 2016-njy ýylyň martynda temmäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we sowdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda karar kabul edildi. Muňa laýyklykda garamagyndaky edara görünüşli taraplaryň üstü bilen çilimiň lomoy we bölük satuw sowdasyny amala aşyrmagy, şeýle-de olaryň resmi bölük satuw bahalaryny kesitlemäge, diňe Türkmenistanyň sowda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine yktyýar berildi. Kararyň kabul edilmeginiň ideýany 2016-njy ýylda döwlet dukanlarynda ortaça 3 manatdan satylan çilimleriň bahasy soňky ýyllaryň dowamında bir näçe isse gymmatlady. Şeýle-de ýurdun döwlet dukanlarynda çilimiň satywy wagtal çäklendirildi. Munyň bilen bir wagtda hususy eýetçilikdäki dukanlaryň köpüsinde çilimiň açaçan sowdasy dowam edýär.